Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı bolsun. Bilbil hoş geldin. Salam ýylyşlar. Hoş gördük meni. Awa, bilbil bilen bugün çağalara berilen kemsilici atlar. Umuman çağalara berilen dip aldık. O Türkmen cemiyetinde bolsun bu tapawudy ýok ýa-ni özbeklerde de wagtkan görýän o nemeleri atlary. Umuman bir şu geografiýanyň nemesinde problemalar bar. Indi şonuň üstünde we gurrun eders munyň arkasynda gaty uly neme bardyr? Birinciden jahillik bar. Soňra şu jahillik bilen gelýän gaty bir üýtgeçik bir zat bar. Biz şu atlar barada häzir gurrun eders. Düşünersiňiz, ýyleşler aslında biz orta asyrlaryň entek ösmedik bir dünýäniň nemesine ulanyp öýrendigimize düşünersiňiz. Gaty bir çuňur nemesi bar. Şuda bir näçe atlary aldyk. O siz hem ýazarsyňyz şaýat bolan üýtgeçik atlaryňyzy we munyň üstünde gaty o çuňur bir nemäniň gurrun eders. Men bilbile söz bereýin. Bilbil bu arada köp zat gurrun bermekçi bize. Sağ olun söz berenmede. Ine men şu taýda aýtjak bolýan zadym ýanky çagalara at takylýada dowlana gulona ýanky adanokap ondan sen adyň planlayp en atasy bir hoş niýet edip at takylýan şo biziň öňden gelýän däpde sorlamaz o hemme her ýurtda, her milletde, her türlü bolup geçýär at takylşyk. Indi biziň şu türkmen atlanmada gelsek, şu atlary, käbir atlary ine ekranda görüp duran bolsaňyz, şu atlar nädip en atalar öz çagasyna dakdyka diýen pikir gelýär-de. Kelläňe nädip şu öz çagaňa, öz höwes edip ýanky arzulap ýeten çagaňa nädip dakyp bolýar şeýle atlar diýen bir hili pikirler gelýär. Onsoň at çaga daklanma esas her gezek çaga ýüzlenlerine şo gulagyna ýakymly, mylaýym at bolmaly aslynda. Indi her bir adamyň durmuşda iň köp eşdip biljek sözü şol adamyň öz ady bolýar-da. Şu adam dowlanan täýinçe näme sözü, haýsy sözü köp eşdika diýsen her bir adam diňe öz adyny köp eşdenler, iň köp eşden. Sebäbi her kim saňa şol at bilen ýüzlenýär. Şol at bilen seni çagyrýar, şol at bilen ýüzlenýär, şol atda gepleşýär. Şoň üçin ýanky biziň şu orta asyrlardan galan atlanma şoň üstüne işlenmeli dip düşünýän hemem bu atlaryň köpüsi adamlaryň şahsiýetini kemsedici atlar dip düşünýän. Sebäbi şular ýalak atlar başga milletlerde başga milletler dip men gatdaşlary alamak öz Orta Aziýamyzda alamyza Sredna Aziýa diýilýär. Şolarda edil şular ýalak bir hil kemsedici atlar badyr ýöne az. Häzirki döwürde her kim döwrewap ata ýykyn etýär, döwrewap at goýmaga çalışýar. Ýöne gynansaňam biziňne Türkmenistanymyzda şular ýalak atlar ýanky Başagay, Paşşak, Gazak, Tyrry, Italmaz, Geday, Öwliýaguly, Gamgyn, Arça. Şular ýalak atlar känine ekranda da köp duranlar. Şulary näme üçin genide çen ulanýarlar kemine şuň üstüne durup geçsek şu nämeň netijesinde ýa bir öz çagaňa porsu dip at taksaň ýa çaňly dip at taksaň ýa bir häzirki günde watandaşlar kimde şu programma ýanky ba bolsa ýa öň näme diýilýär şu altyn asr öňlerine MTS wady şo setlarda işlärler. Misal üçin şu ady ýazsaň çykarýar. Şu atlar barmy ýokmy? Bar şu atlaryň köpüsi biziň häzirki döwrümizde ulanyp ýörler. Ne kemine sen nähili düşünýän? Näme üçin şol atlary berdiler?
O bunun demesi katı yöneki orta asırlara gitseniz bizimki yalak nemelerin köpüsü şon yala atılan ya. Ne, biz Türkiye bilen deňeşdirmegimiz katı gerekli. Türkiye'de at koyulanmakta. Adın manysını, nemesini bolup bildiğince izarlayalar bolup bildiğince diýen ýöne bizimki bilen onu deňeşdirende katı ütköşük tapawutluk var. Misal üçin Türkiye'de yine towşan diýip, ýowşan diýip, keyik diýip, oğulcan, oğuldurdy diýip at görmersiňiz. Ýani bir ýene ütköşük misal üçin oğulcan diýip o familiýa gördüm. Familiýa diýenim soýat aslında. Soýat gördüm o bolup biler. Onuň bir aýratyn bir nemesi var. Ýöne Türkiye'de eğer adyň kemsidici bolsa ýa-da soýadyň kemsidici bolsa ütkötmäne ruhsat berýärler, onuň düzgün tertibi var. Türkmenistanda da bar diýerler. Aslında ýok, ütkötdirmeýärler. Türkmenistanda ýa-ni Orsiýadyň siýasaty ýöredilýär. Ýa-ni esasen familiýadan ýa-ni owly koşulması vardır. Yani şondan çıkacak bolsaň çıkarmaýarlar. Şonuň üçin yalandan bar diýerler, hakykatda ýok. Biz özüm bilýän ýa-ni deňeldi. Bizim daş döwrümizde deňeldi bu zat. Mümkin däl edilmeli. Son bu adamlar şol orta asyrlarda ýaşaýşy ýaly daşky urşawnyň täsirini berýän demesi boýunça at berýärler. Misal üçin şu oğulcan, oğuldurdy, ine oğulşat diýe bu atlar gyz gerek däl, oğlan çağı gerek bize diýen ýalyk bir nemede. Bu bir günümizde gaty ters gelýär, sebäbi günümizde bir aýallaryň hak hukuklary meselesi entegem ýa-ni Ýewropa, Amerika ýalyk ýurtlarda kän bir tartışylmasa da olar üstünden geçdi. Yani bizimki ýalyk ösmedik we ösüp barýan ýurtlarda gaty üstüne durup geçilýändir. Kemine ene şu atlaň perawodam haýsy dille öwürseňem türk diline de ýa beýleki rus diline öwürseňem haýsy dile öwürseň gaty gülkünç çykýar şeýle bir at bolmagy mümkinmi? Ne misal üçin mamajan, babajan bir ýaş gyz bolsa ýa bir çaga aýdylýar ýaş oglana babajan ýa mamajan şey diýip dedulyçka, babulyçka diýip öýrenýärler. Näme şu adyň perawody şeýle. Şunýarlap bir atlar bolup bilermi? Başga ýerlerde men gawat gelemok edil şu nemede terzde. Hawa o nemänem görkezýän bolmaly. Şu ulularyň ýa-ni ýaşula hormat goýmaly ile mesele bar, şu taýlardan gelýän bolmaly bu nemesi. Öne halanylmaz günümizde ine şu belki görkezýäs o aramızda şu atlary at hökmünde berilen illeşlerimiz hem bardır. Öne täze Türkmenistanda bizde hem at reformasy bolmaly we soýat reformasynyň boljagyna aýtdyk biz onu. Ýöne at reformasy bolmaly. Towşan İngilizce aýtsaň rabbit mi diýilýär? Şonuň ýaly bir nemede. Ya da adım näme diýsen zayç diýip aýtsaň nähili bor ýa krolik diýip aýtsaň bu hiç neme ýeri ýok, ine galtaman diýip at bar eken, doýduk diýip, boldy diýip. Bular hem adamyň mertebesini kiçeltmek, täze doglan çağanyň mertebesini kiçeltmek 21-nji asyrda bu zatlar kabul edilip bilinjek zat däl. Şonuň üçin at saýlanan wagtda dogry at saýlanylmaly. Yani insan haklaryna, hukuklaryna, mertebesine hemme zada gawat gelmeli. Misal üçin doýduk diýmek näme? Senden ýerdik diýmek manyny berýär ýa-da boldy diýmek senden ýerdik diýmek. Çaga doglandan en atasy doýdy ýa bolly gerek gelýär. Bu nämeden doýýar? Jahillikden doýýar. Bir şeyler örnemeler var. Bir ütköşük bir ýagdaý. Neme çağan kellesine ösüşdüri ýa-ni travma da berip bilýär. Gatdalynak misal üçin klassdaşlar tarapyndan
Ya bolmasa goňşy golamlary oýnaýan çagalardyň içinde bu biriniň ady mysal üçin ýanky porsi ya ýene bir zat nähili atsyz ya bolmasa arça diýen ýa neme bolsa üstünden guljak çagalar bilen owa. Tramwal bilýär-de giçikliginden ýene bir şu adyň üstünden bir giden neme Hawa. sede bar bolýar. Ya bolmasa parça diýip at we parça. O bir bölek parça diýilene döwüp alynan bir ya bölüp alynan bir bölek deme parça diýilýär ka diýene. Tutuşun bir bölegi hawa. O parça. Doğru. Ine şunýaly atlar amma Bir ýanky bir ýyldaşymyz ýazypdyr, gullukda diýä biriniň ady bardy Şetdal diýä. O nähili bolup bilýär. Bu ýanky aýdyşyň ýaly çagalara gatyly neme berýändir? Näme psikologik taýdan kemsidici. Üstünden gülýärler, bir demesi bolýar. Ondan soň bu adam jemgyýetden ağır alma duýgusy bir giňişräk, ulrak bolýar. Ýyldaşymyz ýazypdyr, Oğulcan diýip Türkiýede erkek ady bar diýär. Ýöne bizde gyzlara berilýär, ýani oğul ady. ine kemine şuna men geň görýän, şu Orta Aziýa ýa türk milletleriniň içinde oglana berilýän atlar näçin gelip türkmenler gyza berýär. Ine men adym bilbel. Men adym Azerbaýjan tarapda oglana berilýär. Ya Cemal oglana berilýär. Türklerde dömýänki Azerbaýjanlarda Cemala neme oglana berilýär. Bizden tak bu problem bolamady amma ýanky oglana berilýän atlar gyza berilýär ya ine rahat, parahat ýene bir zat ne şol atlaram neme başga milletlerden özbeklerde, gazak, kırgızlarda zatda gyza berilýär. Hawa aslında Yani bizde bular oğlana Arapça berilýär söz, şol hawa atlar. Arapça söz goşulmasa hem gyzlara berilýän goşulma bar arkasında. Şeylere. Bizim şu at reformamız gaty gerekli taze Türkmenistana diýip düşünýän. Yine bil senem şu täze Türkmenistanda siyasi kuruluşun içinde boljagyň üçin bu zat siyasi ýollar bilen çözülmelidir. Şeýle bir zat bar, asyrlar boýunça düzedilmeýän ýalňyşlar siyasi bir ädimler bilen çözülýändir. Näme üçin şonuň ýalňyşlygyny bilmeýär köpçülik, bilmän gelýär. Mysal üçin dünýä diýip bir gyzyň ady bardyr ýa-da biz dünýä diýip dünýäni näme diýäsde? Şu Arapça bir söz. Şoň manysyny näme bilýärmi bilbil? Yok kemine men bilemok. Men aýdyp bereýin, dünýä sözü dena diýip bir sözden gelýär. Ine barlajak bolsa ýyldaşlarymyz barlasyn. Dena sözüň asly dena. Arapça bir sözdür. Dünýä diýmegem şu ýanky aşaklanan ayal diýilen manyny berýär. Ýanky ayal nemesini goşýar, iň soňuna goşulmasy bar. Ýani aşaklanan, kemsidilen, gerek däl, o hapa diýilen ýalyk manylar berýär. O bu söz näme üçin onda biz dünýä diýip ulanýas? Hem dünýä üçin ulanýas, hem gyzlar üçin ulanýas diýip sorasaňyz, jahillikden, Kur'an-ı Kerim'in içinde köp geçýär diýip bilýärler. Yani Kur'an-ı Kerim içinde dünýä sözü geçen wagtda dünýäni ýazgyryp, ýanky şu ýaşap ýören ýeriňiz kirli, aşaklyk, o günäniň köp işlenýän ýeri manysynda aýdylýar. Öňe dena sözünden gelýär. O dünýä şeylerek. Ne bilemiz da biz şunu ýanky raýat bilmeýşimiz ýaly. Yok, bir Arapçany bilsen Türkmenistandaky gürleşilýän dil nemesi gaty gülkünç. Onam bizim dilimiz diýerler. O sizin diliniz däl, o sizin diliniz bir wagtda ýa ýitirilen bir näçe sebäpler bilen. Dikelçek adamlar hem ýok edipdirler. Iň bärkisi ine oruslar gelen wagtda hem padşah döwründe hem kommunizme geçilen döwürlerde de bir giden adamlar öldürilýär. Ondan kemine ýanky gul nemeli soňu gutorýan atlar. Onun Dört gulu diýilen ýanky Gurban oly. Gurbanyň hem gulu diýip biziň prezidentimiň hem adyny nähil bolýar. Şu gulu atlar bilen gutorýan atlar hem näme üçin dakýalar
Oğlum Aslında näçe dakyllyk din bilen taşlatlar. din bilen bağlanşykly şol 18-nji asra çelli dünýäniň köp ýerinde bardy ýa-ni din bilen bağlanşykly atlar. Soň o ýitirim boldy. Din bilen bağlanşykly atlar. Şu wagtam owa bir üstü ýapyk bilinmeýän görnüşde gidýän ýerler bardyr ýöne. Bu nemeler gaty ýakyn düşünüp bolýar. Gurban uly. Kul sözü farsça bolmaly. Kul diýmek köle diýmek, ýa-ni köle sözü. Rab diýerlermi? Kul da ýa bizim bilişimiz ýaly kul manysynda. O gurban diýmek hem ol arapça söz ýakynlaşmak diýmek. Ýakynlaşmak. Näme? Gurubiýet magar şonuň ýaly bir zat näme bolmaly sözüň düýbi. O ýakynlaşmak guly diýilen ýaly bir fany berýär. Ýakynlaşmagyň guly. Şeýle bir dini bir nemeler var. Bu bizim halklarımız düşünýär näme esasında ýaşap öğrendiklerini. Şonu bir sorasaň ýok bizim ata-babalarymız edipdir sen nereden bilýän diýär. Soň ben ama diýen senin ata-babalarym diýip eýe çykýanlar Araplar, Farslarym atalary. Senin atalaryň eýle däl. Bilip bilmeýän. Bilme mümkinçiligi ýoksa sen ta üstünden Arap geçipdir, Fars geçdi diýip aýtjak däl, Farslar bilen aýratyn bir gatnaşyk bolupdyr. Köp halatlarda bir pozitif gatnaşyk hem bar. Köp halatlarda ýöne neme pozitif diýip aýdan üýtgeşik bir gatnaşyk bar. Men o tema bugün bu taýda girmeýin ýöne. Soň üstünden oruslaryň nemesi bar. O taýda da ýene aýdyňlanma döwrü gelýär şol 19-njy asyryň soňlary, 20-nji asyryň başlarynda bütün dünýä täze bir näme geçipdi. Etaba geçdi. Türkiýe geçdi. Ondan soň şol wagtlar Eýran geçdi, Owganistan geçdi. Soň olar ýene täzeden izna bozuldu da mollalar o din nemeleri söwdegärler täzeden geldi o taýlar aldy. Indi biz şonu geçirip bilmendir sebäbem oruslaryň çıkan akıllı adamlar, aydın insanları ýok etmeýinden gelýär bunun sebäpleri. Üýtgeşik bir atlar, galpak diýip at bar diýär. Maşin diýip at bar diýip ýazdyk. Maşin diýip hayran galandyr da maşini gören wagt ilkinji gezek. Oğluma maşinine bu bir jahillik demes. Taş döwrüne seredip nemetmek. Yani insanyň haky ýok. Şu çağa ul olan wagty maşin bolmak islermi mysal üçin. Robot diýip at goýsaň has deme. Türkmenlerde kürre bar diye. Kürre diýen hat bar. Bize kürräni eşeň çağasy diýip bilýäs. Ene şo çağalar kemine kiçiliginden näşeýle atdakylan çağalar ödaş togarawy ýa-ni goňşularynyň çağasy bilen oýnanlar ýa belki sadyga gitgenler. Soň mektebden döwri şo çağalara talibam gülünýänler klassdaşlar tarapyndan. Ene onna bir tramvay alýarlar. Soň ulalan soň en atasyndan soraýanlar şolar maňa näme üçin şunýaly at goýdyňyz diýip. Gowraga at goýup bolmadymy diýse, şuňa nähil jogap berer en ata düşünenok muka çağasyň ömrü boýu bir hili. Seni men doğdum, benim hakym bar diýjek. Ýöne bir adyň üstüne. Türkmenistanda seni men doğdum diýär. Şeýle bir zat bardyr aýallaryň arasynda. Başga bir ýere çağasyna bir zat diýse ýa bir zat etse, sen dowup gynaldyňmy diýen bir söz bardyr. Bilmedim, köp hemme ýerinde ulanýar, biz taraplarda ulanylýar şo söz. Sen eliň derer ýal, sen dowup gynandyňmy? Ýani näme diýjek bolýar? Meniň urma hakym bar, seninki ýok diýär. Men de islam ediplerini diýen ýaly bir many bar. Şonuň üçin ona berjek jogabam şu wagtky jahil näme? Diýär sen At diýeniň bir näme? Awa. başlar bölümi etdi. Ýa Aýdyp berken minutum. Sen aýda ýa. Aha. At diýeniň bir gyýska gulawa ýakymly. Onsoň owadan zada ýa bir güýçli zada bir şunýaly zatlara deňelip gyýskadan owadan gulawa ýakymly
hiç il kemsedici sıfatları bolmadyk ya kemsedici neme ýa-ni işlew bolmadyk. Atlar dakylmaly täze Türkmenistana Hmm. diýip düşünýän. Hawa. Adamyň bir ruhy gullyp ýörseň plan bolup, plan berdi ýa gelli diýip ýörseň o bir hille atlar, gaty bir hil bu Hawa. it almaz, itsem almaz diýen ýaly bir hili. Şol Hawa. atlary ýanky täze Türkmenistanymyza düýbünden aýyryp reforma geçirip nemedi Neme bilsek etmeli? ana Yolunu açmalı. Üýt götmek isleýänleriň awa o üýt şu götmegine mümkinçilik öredilmeli. Siýasat aýdan bu da. Türkmenden ruh taýdana bir azajyk galmagyna şol ýardam berer Hmm. diýip düşünýän. Hawa. Yine bir illeşimiz gowzat ýazypdyr, şonu düşündürmekçi. Geday diýen adyň bir aslında şonu diläp alanlyk üçin berilýär diýip ýazypdyr. O şo manyda bolup biler, ýöne şeýle bir zat bar. Bizde tersine pikir edilýän bolmaly. Türkiýede dilek diýip at bar, özem gyz ady, dilek. O diläp Awa alynan bar. şol, ýani belli ýani diläp alınıpdyr. Şonuň üçin adyna dilek diýip goýupdyr. Bizde diläp alýan soň geday diýip at berseň ol bizde näme? Sağ örkezip çep uran ýalyk bir neme de. Bu näme üçin okudum bu komentariýany? Bizim pikirlenişimiz bir üýtgeşik. Ýani bir sagdyn pikirlenme nemesi däl. Bu ýani Araplarda gaty dengelýän men bir nemelerini okan wagtym. Bir at ulanýarlar, şu adyň gelip çykyşy bir şeýle bir zatlara baglaýarlar. Üýtgeşik ine men häzir şu nemede şonu gördüm. Mysal üçin it almaz. İt almazam elçon ýaly ýa-ni ölýän bolmaly çagasy. En soňda şol it almaz diýip at goýýarlar ýa-da dursun diýip at goýýarlar. Ölmez diýip at bar. Ölmez diýip at goýýarlar. Bir üýtgeşik bir zat da bu näme üçin bu atlar gelýär? Ine saglygyň we medisinanyň ösmänliginiň manysy. Saglygy we medisinany östürseňiz, ösen bir ýurtda bolsaňyz, it almaz, ölmez, dursun diýen at bolmaýar. Ýa Oram ýorumdan gelýän eken ana bunýar atlar. ırım yorum nemesi var. O ırım yorumam daş döwrek bilen gatnaşykdan gelýär. Mysal üçin sen bilen ok, jahil çağalaryň ölýär, näme üçin ölenini bilen ok. Canny aýdaly Allah ýa Taňra ýa diýip bunan ýa şeýle bir düşünje emele gelýär. Ýani şonuň sebäbiniň saglyk bilen baglanyşyklydygyny, medisina bunu çözüp bilýändigini, gerekli vaksinalaryň, iýmitleriň goraň edilmegi gerekligini düşünen oklar. Soň şo zatlara düşünen ok, soň ölmez, nebetmez diýip birgiden atlar alýan, dilek adyny alýan, ýa-ni geday adyny diýeli. Geday bolup görmege gerek ýok, şu ad nemetseň Türkiýede tüp bebek diýerler-de, tüp bebek ýani emel usulda ýa-ni tohumlandyrýarlar. Şonuň üçin Türkiýede onça bizdäki ýaly bir nemede atlar ulannan ok. Ýani pikir edilip Mene düşünüp bulada aýt Mhm. bulada aýtdyň on ak bäbek at kelläme geldi, ak bäbek bar. Oy appak da olan olaýmasa. Yo bäbek bilme duran o çaga ulolýar ak bolsun, kara bolsun. Doğrudan ama bu. Bir şu çağanın 18 yaşa gelip bir şahsiyet bolacağını göz önünde tutan o bizim cemiyetimiz. Şu çağı diye benim malım, emlagim ve näme diýsem şonu eder. Ýani diýenmeden ok diýip urýanlyklarynyň baňyrsynda şo bar. Bu bir giden bir ýani kultur tragediýasy, bir däp tragediýasy bar bizim bu taýda. Zatları çözmeliriz. Buna mesela dine siyasi usulleri çözmesen başkaça düşündürmem olmuyor insanlara. Onun için pikirlenmeli, biz täze bir eýýäme girmeli, täze bir döwre girmeli. Ýeşler ýa-ni täze Türkmenistan nemesinde. Şoňa o girmek üçin hemme zatymyz baştan aýak täzeden pikirlenmeliriz. Ol Gurban ulyny kovup täze Türkmenistan gelmeýär. Bizim atlarımızda da ullakan problemi var. Üýtgeşik.
Aa, Adymydan familiýamyz hemme nämeni ýanky reform edip täze Türkmenistanyna şu köne häzirki bolup duran zatlary ýatlatjak hiç bir zat galmanlär. Düýbünden başgaça pikir edip biljek jemgyýet döretmekine. hmm, Häzir ne Türkmenistanyň niresini alsaň, eräk gopup eliňe gelip duran haýsy nemesini alaýdyň at däl. Başga hmm, zatlarda medisina gir, bilime gir, beýleki nemelere hemmesi eliňe gopup gelip duran, niresinden tutsaň owranyp hmm. duran neme. Şonu Oo, düýbünden ýok etmeli. Olam ne kemine biziň nememize garly, neslimide. oo. Yo bir yerden düzeltilmeli. Bunu düzeltecek adamlar öňem bardy. Yani orçlar dowamly öldürýär-de. Şeýdip pikir etseň öldürýärler. Bu tebii bir zat pikir etmek. Bu ýalňyş zatlar görmek tebii bir zatdyr. Ýa-ni näme diýil, adatdan daşary ýagdaý däl bu. Bolmaly zat, ýani şu bolmaly zady öňüne alyp gelýärler. Ýani bizim Araplar bilen tanışyklygymyzy, nämemizi bir rewiziýa edilmelidir. Taryh bilen zor. Taryh okasaňyz gaty gyzyl ganlar içindedir. Mesela taryhy we bize gaty näme ize goýandyr Araplaryň gelip şu taýlary basyp almagy. Soň o Gurbanyňly ýene-de çorba çykar ýalat diýär, it gul diýip at bar diýär bir ýylleşmez. Nähili? Aýsy kelle bilen berilýär. Soň bir ýyldaşymyz ýazypdyr, o guş diýýärmika, o gus diýýärmika bilemok, o taýyny Guş diýenler, guş diýip yo bar. Türkiýanyň nemesinden mysal berýär, soň Bursada Baran diýip patronyň ogly bardy diýär. Ýyldaşlar Baran ady Kürtleriň adydyr, bunu Kürtler goýýandyr köplenç. Baran sözü manysy başgadyr, o orslardaky neme bilen baglanşykly ýeri ýok. Mysal üçin birem öňler bir geçen hepdelerde ýazypdyr da kommentarda dengeldim. Türkiýede huý diýmek, häsiýet diýmek manysyny berýär. Soň Rusçadaky söz alýar, ýene türkler hem şo sözi alypdyr, ýene näme diýip gülýär-de, ol ruslardan alyp o mana getiren, o araplardan, farslardan gelen bir söz ol. Häsiýet diýmek, ýani gylyk häsiýet diýip aýtmaýarlar, huý haýsiýet diýýärler bular. Haýsiýet diýýärler. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Soň ýyldaşlarymyz düşünýär, bize şo dilden geçen atlar el almalydyr. Raýat söz Araplardan geçdi. Demek Araplardaky manysynyň näme seretmelidir. O sözler meňzeş bolup bilýär, iki döwletiň arasynda mysal üçin edil şoňa meňzeş ingilisçe bir söz bardy. Sağ ol diýmek sözü Filipinlerde hapa söz ekeni. Sağ ol diýip ingilisçeläp aýtsaň, şol Filipinlerde bir söz bar eken, hapa söz şoňa gawat gelýän ekeni. Üýtgeç bir nemeler bar. Şonuň ýana Ondan ýanky Mähre diýen adam kemine seni oňaýdyp geçipdiň, şol adam gowat däl. Bizde Hawa onu Mähre gaty diýmek gowat asaplam hasam gyýyt çagalara köp berilýän atlam bir şu Mähre bar. Mehriban, Mehre diýip bat. Olar aslında nerede köp ulanylýar? Mysal üçin gyz durmuşa çykanda gyza berilýän bir pul bar. Şoňa mehr diýilýär. Şol pula olam näme mana gelýär? Sen bundan soň meniňki diýen ýaly bir mana gelýär-de. Bu bir nemesi ýok. O günümizde demokratik şertlerde ki ulanyp bilinjek at däl, ýa-ni insanyň şahsiýetini kemsitici bir erkinligini elinden alıcı bir nemeleri var bu atlaryň. Soňra sorarsınız bize demokratiýa gerek diýersiniz, ýöne demokratiýanyň manysyny düşünmersiniz. Näme üçin düşünmeýän sebäbi düýbünden demokratiýa garşy durmuş ýaşap ýörsiňiz. Her adymda bize şu wagtda atlar meselesini gurrun edýäsler. Geçenem o familiýalaryň gurrun etdi. Ene däp de sorlanmadan şo demokratiýa hiç gawat gelenok.
köp depdesturlarymyz şeýle. Ha. Depdestur diýip ol aslında bir türkmenden depdesturam bolsa Yo, badyr bolup köpüsi getirilen. Ýa-ni şu hawa mollalar nemeler tarapyndan. şolar bilen bilelikde gelen. Ya şeýle bir zat var ýa-ni günümizde depdestur diýip bir zada bağlanan oksa depdestur şeýle bir zat ütgemeýän bir zat aslında. Ütgeýä, ýani ütgemek gaty kän wagt alýar. Indi seniň depdesturyň aýdal bir adamyň saglygyna, erkinligine, bilimine, ykdysadyetine ziýan berýän bolsa, o diýmek gerek däl. Näme üçin aýtdym muny? Mysal üçin bir gyz maşgalanyň bilimine we ykdysadyetine ziýan berýär depdestur. Näme üçin gyzlar okamaly däl diýär. Näme üçin? Bizim ata-babalarymız şey dipdir, gyzy öýünde saklaýar. Iýermeýär taşara diýär. Ata-babalarymız diýýän hem Araplaryň ata-babalary. Türkmeniň ata-babalary ýa-da özüň ata-babalary, Gürgüzyň ata-babalary gyzlaryny öýünde saklan ýerýär. Olaram gylyj alyp urşup bilýän ýanky nemelerden gerekli ýerinde. O mahluk Göçebe halk bolanlar o üçin. göçebe halky öýünde oturýan deme ýok, ol düzgün ýok. Bizim depdesurlarymyzda ýok diýär. Sen depdesur diýen sözüň özem bir neme farsça bir söz, seniň sözüňde. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar. Biz bu zatlara düýpli seretmeldir. Bizim düşen ýagdaýymyz hem şo ýa bir pikir ediňle hakyky ata-babalaryňyz bolsun. 1000 ýyl, 2000 ýyl mundan öň ýaşan ata-babalarymyz bolsun. Şu wagtky siziň düşen ýagdaýyňyza owa seredip näme diýer teýine. Bular gul bolup gidipdir diýer. Bular näme dip ýaşap ýör bu? Beýle de zat barmy diýip ama. Köýtende taraplarda Ural diýen erkek adamyň ady bar diýip. Ural aslında bir türki söz. Demesi. Özem köne sözlerden biri. Ural. Neme manysy bar, düýpdirek seretmeli. Ýa-ni al söz aslında el sözünden gelýän bolmaly. El var ya şu elimiz. Şeyler bir nemesi var. Yine bu taýda bir söz var. O Gürgen diýip adamyň ady var. Gürgen aslında mazarlyk diýmek. Ýa-ni gonamçylyk, Mazaristan diýen sözler vardır. Yine şonuň türkmençe görnüşi. Gör sözü ýokmu? Gör. Gör sözü şu ü harpyna öwürilipdir. Görgen bolmaly. Ýa-ni gör manysyny berýändir. Biz men bu derejede o dilimizi bilýän däldir diýip pikir edemokdum ýyleşlerimiz. Menem bilbil şu wagtda çelli. Özüm ýaly görýärdim ýöne men kän ünsöremokdum. Ýok, mene bilem, zok ine mektepde öwredilmese, ondan dilçiler hem hakyky dilçiler çykyp aýtmasa, hoşu diýip duran zadyňy şeýle bolýar. Şu ýalňyş zat, şu söz, şunu aňlatýar, bu söz, bunu aňlatýar, bu söz aslında düýbünden türkmen söz däl. Mysal üçin şeý diýip aýtmaly adamlar aýtmanlar. Mene dilçi däl, men bilemok ine dogry maýdan senden eşitdiýänler şo ýanky raýat neme soňgydyklaryşdyr görýän internetden hakykam sen diýän ýanky gawak berip dur. Ýöne şunu dilçiler etmeli işi de bular aýdanok edenok ýa bir kitap ýazanoklar biziň türkmen dilmede üstünde işlänoklar şo barada ine şu ýalňyşlygy ine bulam dogry sam şeýle bolmaly ýalňyşam ine beýle ine şu Bamış o ýanky mümkinçilik, возможность kitap ýazyp zada çap edip bilýän. Adamlaryň aýdymlan biljek hiç zat ýok da. Etdiren oklar birem bilýän adam çykyp owa ýazar taýyna. Bize çykdyk, aýtdyk, owa ýazmadyk ýöne aýtdyk. Aýtmak. Aýtmam bir näme, ýöne muny üstüne işläp makaly halyna getirip ýazylyp bilinär. Bilýän adamlar. Şo zatlar edilmän üçin bilem dokda biri aýtmasa ýa öwretmede ýa nemetmese nirden biljek. Bir de ene bir zat men ýöne geň görýärdim.
Şu nire varsan şu dile yakın ol da şu dil çalta öğrenip gitdiň. No. Şu Türkmenler var ya bolun öz arasında Türkçe gurlaşýar ya orta edilýän Rusça ýöne diline gelip dur. Şonda gurlaş. Te öz dilin özüňe neme bolanokda bir hili dilim çolaşyp galýar. Men şu No. gepleşip şu kanala çykyp düzelşdim tägem. Entäm bir hil gaty bir hil garmat murlýadym menem. No. Ýöne entägem bulam ýene bir neme öň has beter ine şu wagt näçe wagt gurlaşmaýan türkmenler bilen kan gurlaşyp görmedik adam wapşe ýitip gitýär, çalp gitýär türkmen dil. Ne şoňa düşünülemokdum näme üçin şeýle kady. Yeter sebäbi sen kimligiňi ýitirýäň millet. Bir millet kimligiňi ýitirende şey dip bitdi. Bir illeşimiz näme ýazypdyr bilbil. Tebamyzy ýa-da bir aramyzda da gurrun geçdi şoň bilen baglanyşykly. Meniň adyma Hüsniýe dip yüzlenýär ýa-da at beren bolmaly. Hüsniýe illeşler aslında Hasan sözü ýokmu? Hüseyin, Hasan sözleri vardır. Şonuň bilen baglanyşykly. Hasan diýmek owadan diýmek. Hüseyin diýmek owadanlaşdyrylan diýmek. Hüsniýe de owadanlaşdyrylan gyz diýmek manysyny berýär. Owadanlaşdyrylan gyz manysyny berýär Hüsniýe. Şeýle soň näme bardy? Biz taraplarda ekiz çağız bolsa Hasan Hüseyin diýip at berýärler-de. Şoňa Hasan Hüseyin diýip goýup durlar. Bu Hüseyin näme kan diýip gördüm. Bir adama verilen atmy kaşa ikisem Hasan Hüseyin diýip. Bizde şey diýip ýa aslında Arapçanam bir bilinen ok. Arapça manyları bilinen ok. Üýtgeşik nemeleri var. Eýdanna goşulmasa artyrak gelýär diýenler. Şeýle bolmaly aýtmak kyn. Bir neme bar-da bilgi tarapyndan bir kemçiligi bolandygy üçin şeýle bar ýa. Awa 5-nji çağ bu atlar aslında bütün nemelerde var. Bäşim diýip, mysal üçin Araplarda Rabia diýip at bardyr. 4-nji gyz diýmek manysyny berýär. Bizde çara ady 4-nji çağa. Çary ol neme farslardan gelýär, çarşamba. Nemesi ýokmy? Şolaryň nemelerinden gelmeli özü. Ähli sözümüz Arap bilen fars bolup durarken kemin. Çary 3 bolmaly ýalňyşmasam. Men farsçany kän deme bilemok. Arapçany öğrenen wagtyň gerekli ýerleri bolýar şondan ýoksam üstüne gidip neme demok. Yani onu farsçany üstüne gitseňiz has çoňur zatlar çykar ýa-ni. Mysal üçin çapuk suwar farsça. Çapuk suwar farsçadyr. Çapmak farsça suwar. Esker ýa-da söwüşiji diýilen ýalyk neme manysy bar da suwari. Bizim Goňşymyzyň oğlunyň ady Kural diýär. Kural. Bu sözler ýöne türkçe bir atdyr. Ýani asyl bizim ýitirilen atlarymız bolmaly. Kural, Ural atlary. Bu atlar gaýtan bize üýtgeşik gelýändir. Arapça, farsça atlar ýakyndy gelýär. Mysal üçin meniň adymam farsça. Merdan. Mertler diýmek. Mertler bilmedim. Näme üçin köplük manysyny ulanýarlar. Onan farslaryň nemesine bilen baglanyşykly bolmaly da. Şeýle bir nemesi var. Son başka bazı riwayatyn bazarynda olanlara berdilermi kendi? Bolup biler. Ýa-da o Kafkas bir bazar jaýynyň eýesi bolup biler. Şeýle. Her türlü neme var da bu. Umuman daş döwrüň şertine bagly edip at goýulýan bolmaly. Bir wahşy bir durmuşyň içinden çykarlan neme de ýöne günümüz üýtgeşik günümizde bilgi kän, maglumat kän. Özüň oturgam at ýasap bilýän de o sözleri neme dip at goýup bilýän. Mysal üçin Asena diýip bir at bardyr, Asena.
Bilbil Asen adynyň näme mana gelýänini bilýärmi? Nerden Yok, gelýänini ýa. bilemok. Birinji ýa-da eşitýän şu wagt. O ine möjek görkezýändirler köp ýerde. Türki milletleriň simbaly hökmünde möjek görkezilýändir. Ine şo möjegiň ady aslında Asena. Özem bu oguzlara değişli, köprek oguzlara değişli diýip görkezliýär. Ýani oguzlary ýoluny ýitiren wagty bir goşuna ýol görkezen bir möjek bar ekeni. Şolary halas edýär, şonuň ady Asena. Ol oguzlaryň hem Aşina diýip bir taýpasynyň goşuny bolýardy, ýoluny ýitirýär, şolary ýol görkezýär. Ine şonuň ýaly mysal üçin Asena diýip bir ad aýtsam, ýok diýer, bu bizim bilen baglanyşykly däl diýjek. Eşitdiňizmi ne ildeşler, size kommentariýadan ýazyň soraýan. Asena adynyň bir möjegiň bir adydygyny bilýärmiňiz? Özem dişi ýanky. Urgoçum diýýärler. Aýal, gyz möjek. Ýanky gyz çaga beriljek. Şonuň üçin Asena diýip adlar bardyr. Yani Yo, birinji ýa-da eşitýän. Ýani Türkmen atalaryna nemeler bu. Yani Türkmenistana ýolbars, möjek diýip şonýaly atlar bar kemine. Möjek diýip bir hudojnik bar Türkmenistana möjek. Hawa möjek ýolbars atlary. Ýolbars diýip at. Möjek adyna kändeldi. Ýolbars ady mysal üçin Ýewropada köp ulanýar. Fransiýa taraplarynda. Lyon o taraplarda ulanýar. Ya da Leo diýip geçýär. Hawa on ýazatlary bar, ýanky bir many bir bilmeli ýöne şeýle bir zat bar. Bir adama ýolbars diýsen, mysal üçin arslan farsça ýolbars diýmek. Arslan sözü aslında bir farsça bir söz, manysy ýolbars diýmek. Ulanylýar. Bir şiir sözem mysal üçin ýolbars diýmekdir. Olam ýene farsçadan gelýär. Şu güýçlü nemeleň atlaryna berýärler. Güýje ýa-na ýalar ýa-da owadanlyga, ýa-na ýa tebigata. Nemesine bar gözerligini. Hawa şeýle bir nemeleri bar, ol ýöne insana ýolbars diýsen kemsinmeýär-de. Doğrudan. Ýöne şoňa alyp tuzik ýa şarik ýa alaway diýsen kemsinler. Hawa. Ya bir ýanky ulýan ýaly. Hawa. Övliýa ulugy mysal üçin övliýa. Aslında ewliýa bizdäki manysyny ulansaň elbet övliýanyň manysy bizde gonumçylyga berilýär, dogry dälmi? Hawa. Ewliýa diýmegem şu velayet sözü ýokmu? Şu taýlan baglanyşykly söz bolam aslında. Ýani näme diýmek bolýar? Bir dost manysynan berýär, ýakynlyk manysynan berýär. Ýani kime dost, kime ýakyn? Deme dini kitaplara seretseňiz Allah'a ýakyn diýip bir many berýär. Ýöne İslamyň syýasy guruluşyna seretseňiz sultana ýakyn säbi. Şol adam nämäni bir koloniýany golasynda tutýar, şonu kontrol edýär. Ideologiýasy bilen gyzyklanýar, bu zatlar bilen gyzyklanýar. Şeýler, ýagdaýlar bar bu işin. Men ýene bir zady gördüm kemine, ine weli sözi, ýanky hakim diýen ýaly nemäni welaýatyň teretýän adama şuňa diýilýär diýdiňiz-de. Bizde nähili bir öwliýalar bar, Bayramalla nemede zatyn, ýanky Hoca Ýusuf Baba zada diýmän başga bir ýere gidilýärdi, men ýadyma düşenok. Ekskursiýa gitýärdiler. Welileň ýatan ýeri diýärdi. Biz kretýäs weli diýilse peýgamber ýaly adamly. Düşünüp bilemdi, şu iň bolmanda ýanky ahun, onsoň ýanky peýgamber, weli, şolaryň tapawdyny bilýän neme azar, gatazar. Tapawutlaryň elementaryny näme weliň nämeden bilemokdum ýa weliler diýilse şu bir gaty ütgoşga adamlar bir nähili aýdan şu peýgamberiň eginleşler diýen ýaly manyda gurun berýärler-de bize şu ekskursiýada.
Men şonu ýaly düşünýärdim şoňa. Häzir geň gördüm be. Bu ne welaýatyň bir hakim ýaly adamlara gidip türkmenler onu şolara çakunýarmy bir hili ergil pikir gelýär-de kellämi. Owa geler. Neme ol ýanka ismiýaly veli sözüniň iki manysy bar. Onu dinlemesinden o aýdan wagtlar Allah'a ýakyn bolýar. Siyasi tarapdan seyreden wagtyň padşah sultana ýakyn bolýar şonuň siýasatyny ýöredýän adamlar. Ýanky velayat sözü şo taýdan gelýär. Velayat nemesi hiç din bilen bağlanşykly däldir aslında. Velayata seredýäniň adyna da vali diýilýär. Vali, veli bolýar şo. Veli. Halmurad ağa da aýdypdy veli diýip. O goýjak boldular, goýdurmadyk o nähil bolýar veli. Bolmaly däl diýär. O dogry aýdypdyrlar. Soň ýene şu taýda ýazypdyr ildeşlerimiz farsça nemesini ne yek du si çar o panç diýär. O 1 2 3 4 5 ya farsça şeýle bolýar. Bu nemeler bolup bilýär. Köne döwrüň bir zaty ýöne şu gün ýene-däm goýmarsyň bir adamyň şahsiýetiniň ýokdugyny görkezýär. Birinji, ikinji, üçünji diýip çağa at berseň bolmaz da dogrudan günümizde. Numerasiýa berenýär. Ha, Atlarla ýa-ni san berýär. goýunlara san berilýär şu ad. Meniň bilýänim goýunlaryň ady ýokdur. 1 2 3 4 diýip basýarlar Tagma ona. basylýar san. Ýene şeýle bir zat bolýar da bir insanyň mertebesi diýip o bir neme bar. At hökmünde nemedilmez. O ýalňyş sanlary şu at günümizde ulanmak ýalňyş. Bir wagt bolandyr. Ine şu günen berilýän bolsa biz ente aklymyz, düşünjämiz orta asyrlardan çykan ok. Şondan çykmak üçin aýdýas. Bu zatlary ýöne ýer aýdamsa ildeşler onanyň bizim problemalarymız gaty çuňur ýöne buna gurban bula kiçeltmek bu problemany. Bu nemedir? Düýünden ýalňyş bir zatdyr. Sizin ullakan problemaňyz bar. Şonam alyp kiçeldip gurban bolup ýalap birsamyz gürläben bilen ok. Gürläp bilmeýän adam bilen dem bolmany gerek ýok. Işiňize dowam edibermeli. Ol gyrada galyp gidiber ýa. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Goýnansakda. Soň ildeşlerimizin hem nemelerini alýan bu taýa. Soň ine garry atasynyň adyny goýýas diýip Kakamrat ýa-da Atamrat diýip at goýýarlar diýär. O sebäbi nämekäň diýipdir. Sebäbi şol ýaşullaryň diýen etdirýän bolmaly. Ine ýaşul diýip serediň şeýle bir neme bar. Şol döwürlerde 12-13 ýaşynda ýam çagasy bolýar. Seniň kakaň hem o şo döwürlerde bolsa 40 ýaşynda bolýar-da 40 ýaşynda ýam bir erkegiň esasan hem şol döwürlerde iň güýçli ýaşy bolýar, döwrü bolýar, iň güýçli döwürleri bolýar. Soň onu görýän hem goýmanam bir gör diktatoryň demesinde ýaşap görsüň de orta asyrlar pikir edip gör. Şo taýlardan gelýän o hormat goýan şekilde bolup şo zatlary neme diýerler-de. O Halmurad ağa bize 100 kron uğradypdyr. Näme uğradypdyr? 100 kron. Şwed pulu bolýan bolmaly. Soň şahym açyl diýär. O şon ýaly ütgeş gatlar. Umuman pikirlenersiňiz ine çağan kemsitmejek bir demokratik hak hukugyna garşy gelmejek şekilde atlar bolmaly. Şoň üçin bir wada baranda hemme kim adyny ütgeder, ütgetmezmi bilmeýäs ýöne şo siýasatyny ýöreder, ýoluny açar. Ütgeder. Ýöne soýady mejbur hemme kim ütgetmeli boljak, mejburi. Ýöne at ýene de o siziň özüňize baglanyrsa atlaryňyz bilen neme bilersiňiz. Birinki diňe aýdyp geçmek, onam diňe neme däl, öz atlanmadaçan biz
ayda ötüyorsa kritik ayda ötüyor. Oğlanın atlar gıyda takılıp gıydılan oğlana takılıp şunyal atlaramne. Hemme tarafından ayda ötüyor. Birden kaydık geçmek. Ulan pikirlenşine gelecekte täsir eder bir şahsiyet döremegine az miktarda da bolsa kömek eder diýip düşünýänler. Ýyldyşmy sorapdyr çärjek diýen at nireden gelip çykdy kan diýä. Onu men bilemok aşaňdan başga bir ýyldyşmy ýazypdyr çärjek öň kady Amul diýä. Men çärjek şäheriniň demesini şeýlerek bilýän ýa-ni söwdegarlaryň ýaşaýan dowamly kerwensaraýyň ýa-ni ýüpek ýolunyň geçen ugrunda bolan ullakan alys çalyş edilýän bir merkez bolandygyny bilýän. Şonuň bilen baglanyşykly bolup biler ady. Öne seretmek gerek bunu. Meniň aýdanym düýünden ýalňyş ters bolmam çykyp bilýär. Men diňe pikirimi aýtdym, düýpli bir maglumatym ýok. Türkmenistanyň çägindäki hiç bir zadyň taryhynyň manysy, aňyrsy bärsy ýokdur, bilinýän nädir? Üstünde işledilmedik. O ne hala gelipdir diýär, biz o haýsy temadan alsaň beýener ýaly şahsymyz galmandyr diýär. Bunu öň aýdwan bolan okda ýa saparaga. Gäwet aýdýar aýna. Baty çuňur temalar bar, köpüsine tek girben bilemzok diýip. Gaty kän bar hemme tarapdan biz aslında ýeten bir nememi millet ýok hasaplanylýar. Şu gün Türkiýanyň siýasatynda bu neme hereketlik bolup geçdi. Soň şonda bir jurnalist bar Türkiýanyň, Ismail Saymaz diýip. Biz diýe Türkiýede diýe Türkmenistandaky ýa-da Filipinlerdäki ýalandan saýlaw bolmaz diýip nemetdi de garşylyk görkezdi ýa-ni häzirki hökümetine. Ýene düşünüberin ýa-ni biziň ýagdaýymyza. Türkmenistanda saýlawyň bolmadygyny Türkiýanyň iň güýçli jurnalisti aýdýar. Şondan güýçli jurnalist ýok meniň bilýänim. Hemme taraplaýyn sebäp bol adam nemesine köp ýyllardan bäri izarlaýandy. Ismail Saymaz gyzyklanyp görsäňiz ýazyp görüň edýän işlerini aty peýdaly işler alyp barýar Türk halky üçin köp saatlar düşündirýär. Aňyrsy ýa-ni şu wagt biz gürrüň berip dursa ol adam biziň edýänimiziň 10 gatyny, 100 gatyny edýär. Ýa-ni düýpli işleýär, problemalar düşündirip berýär. Jurnalist diýen zadyň şol bolmaly. Jurnalist hiç haçanam halkyň garşysynda işlemez, şeýle bolar. Halky tanqid edip biler. Ýöne halkyň peýdasy üçin tanqid edýändir. Eğer sizi tanqid eden bir jurnalist var olsa onu beğenin, dinlen. Sizi övüyen bir jurnalist var olsa ondan kaçın. O balta deyip at var diye, o balta aslında önkü köne dilde balta olmalı. Balta deyip kullanıyız biz. Köne dilde balta olmalı. Son şu B harfi P öğrülen yanlışmasam şeyle deyip bilen o palta yankı. Keskin güç nemesinde verilýär erkek oğlanlara verilecek nemeler. Awa şahirlarımız Arapça, Farsça ulanypdyr goşgularynda diye. Indi ulanmaly däl diýäňizmi diye. Türklerem ulanýar Arapça, Farsça sözleri diye. Ben dogrymy aýtsam ulanyp bolar. Goşgu eýýän başga bir dünýä. Ýöne men goşgu barada kän bir zat aýdyp biljekler, sebäbi goşgulary hiç halamaýan. Goşgu birazrak insany romantikleşdirýär. Passivleşdirýär ýa-ni hakykatdan uzaklaşdyrýar. Goşguda şeýle bir zat ýazyp bilýän-de. Garanqylyk gözüm gamaşdyrdy diýip ýazyp bolýar goşguň içinde. Şonu ýasytyr getirip bilýän, ýöne hukuk meselelerinde garanqylyk meniň gözüm gamaşdyrdy diýip bilen o. Goşgularym şonuň esasynda ýazylýar köplenç. Men maglumaty, bilgini goşgudan almagy hiç halamok.
goşky okumagam hiç gowy däl şonuň üçin ýöne bizim tarihimizde goşky gatykän. Men şu ingilisçe aňyr bäri öwrenenimde hiç bir goşky şu ingilislerin goşkylaryna seret da şunyal zat bar diýip o aýdan ýeri ýok. Ýa-ni nerden öwrenen bolsam hiç il bir maslahat gelmedi. Ýöne onuň ýerine ata sözleri var olaryň aýratyn. Idiom diýip mi geçýär şunyal bir neme bolmalydy. Şoňa seretdi ýa-ni ingilislerin pikirlenşine has ýakyndan düşünmek üçin diýip maslahat beripdiler. İngilislerin goşkusyny oka, şolaryň pikirlenşini düşünersiň diýip maslahat bermäpdiler meniň muallimlerim ýa-ni universitetden. Ýoksa bardyr, belki de ýokdur. Bizim milletimiz şol Arap ýurtlary, Fars ýurtlary, Orta Asyadaky ýurtlar ýalan dünýäde ýaşap ýör, şonuň üçin goşky aýtmagy gaty görýändir. Goşky aslında insanyň arzularyny, içki dünýäsini ortağa çykarýandyr. O içki dünýäň arzuwyň hakyky dünýä bilen gawatlaşmagyny bilýär. Şeýle. Owa öwlä din derece berilýän at diýär. Owa bizde bolsa gonamçylyk diýip ulanylýar. Näme üçin gonamçylyk diýip ulanylýar sebäbi şu mazarlykda Allahyň dostu ýatyr, öwliýasy ýatyr. Öwliýa däl aslında evliya bolmaly bu söz. Evliya ýa-ni Arapça edip aýdanmakdyň. Biz meselem devlet sözüne döwlet diýäse, evliya sözüne de öwliya diýipdirler. Şu mazarlykda yatan adam ine Allahyň öwliýasy ýatyr şu taýda diýip aýdýar soň bilmedim nesilden nesile birem jahilleşdikçe jemgyýet o şoňa da öwliýa bolup galýan bolmaly. Muzykly nemeler var. O bilbil isleseň o jemläbem bilers bugüne. Wa wagtymda bolberdir kemine. Ine vatandaşlarymyzdan men şu wagt etçe kaçdym mada şu zatlara bir aktiv trezwe göz bilen seretsinler, aktiv gatnaşsynlar, olaňy bilýän zatlar bolsa paýlaşsyn. Ýa-ni dilçilenmez, ba bolsa bir ýerlerde gezip öğrenýän, hiç ýerde demetmeýän bolsa ne olara da bir şans. Türkmen dili üstüne işläp bilerler. Öz ýa-ni talantlaryny görkezip bilerler. Düşünjelerini paýlaşyp bilerler. Nätäze Türkmenistana edilmeli işleň, ýa-ni kulturyny türkmenler başga bir ösen kultura ýetirmek üçin alınıp barıljak işlerde näme şolan goşantlar gerek bolar diýip düşünýän. Sag bolun kemine saňa da taýýar kasyn. Sag ol. Soňky bir nämeni aýdyp geçeýin, o men ilişkilerimiz o gyzyklandy bu nemeler bilen. Aman diýip ada aýtsaň gülýärler türkler diýär. Aslında aman däl, ol eman bolmaly. Emanet diýerler ha. Ýa-ni Allaha ýa-ni sağlyk amanlyk soraýandyrlar. Aslında o eman bolmaly o söz, Arapça söz. Eman diýip aýtsaňyz düşünerler. Ýa-ni emniyet vardır. Bilbil Türkiýede polisiýanyň ady ýa-ni ad diýmeýin-de, ýa-ni polisiýa diýen bar, ýöne şu polisiýanyň edýän işine emniyet diýilýär. Emniyet. Emniyet näme diýmek? Şu aman sözünden gelýär, ýa-ni emin. Şol nämäni ynama almak, ynamy goramak, hemmekim arkaýyn bolar ýaly diýilen bir manysy var. Şonuň üçin biz aslında Arapçanam bilemzok, ýöne Arapça sözler ulanýas, onam ýalňyş edip ulanýas. Manysyna da düşünemzok. Giden bir tragediýa, bunun üstünde düýpli işlenmeli. Gyska wagtyň içinde düzeltilmeli. Ýoksa jemgyýet, bizim jemgyýetimiz adam şekilli ýola girip bilmeýär. Bunun bir nemesi var. Dilin bir manysy var. Dil bir jemgyýetiň pikirlenşi, günlük durmuşy diliň üstünden amal aşýandyr. Eger şu dilin ýalňyş bolsa, işiňe göremýär, şu jemgyýetiň günü boşuna geçýär, uruşup geçer. Mysal üçin näme üçin Ýewropa ýurtlarynda adamlar günde günaşa bilen urşanok da bizimkiler, biz tarapdakylar ýa Arap ýurtundaklar urşýar.
Näme dil ýalňyş. Dogry dil ulanyp bilem zok. Mysal üçin biriniň aýagyny bassaň bagyşlarsyň. O diýip aýtmagyň ýerine gözüňe seretseň, öňüňe seretseň diýerler. Gözüň körmü? Bizde ýalňyş dil ulanýar. O inglislerde bagyşlarsyň diýip dil ulanýar, bizde bolsa gözüň körmü diýip ulanýar. Soň urşuk ýa olarda bagyşlarsyň diýenden soň ýok o ýa senem bagyşla menem üns bermändirin diýip şey diýär men Ýewropanyň nemesine gowrak düşünýän üçin misal getirýän. Ine dilimiz ýalňyş. Biz dogry dil ulanmaly. Dil diýen wagtda ol türkmençe, arapça näme dilden söz edem o. Dilin guruluşy, usuly. Biz misal üçin çağlarymyza sağ bolsun aýt diýip hiç ýetişdiremiz ok. Şu Türkiýede, Ýewropada däl ine Türkiýe. Türkiýanyň içinde çağlar gidijek. 3 ýaşyndaky çağlara bir zat alyp berseň, o bir zat näme etseň teşekkür ederim diýär. Sağ ol, sağ ol diýär. Bizde sağ ol ýok. Öğredilmeýär. Soň urşýarda. Ýa şonuň üçin çağa ýaxşylyk etseň hem sağ bolsun aýdan ok diýär. O çağlykdan öğredilmedik zatlar olaryň hemmesi. Ol öz-özünden gelýändir şu adam şu 5-6 ýaşyna çelli bir gowy edip ýetişdirilmeli. Ondan soň ine şol hakyky manyda adam bolýar. Sen bilim bermän, öýüň içinden çykarman, uruşup bir öýüň içinde 3-4 sany gelin var, o taýlardan çağa çykaryp bilmeýän adam çykaryp bilmeýän. O taýdan ine häzirki türkmenleriň ýagdaýy. Fundamentini gowy uýmalýan da dogry uýmaly. Baştan o dogry tutmaly. Baştan oturtmasaň bolan. Soň üýtgem ýa eğri ağaç dogrulanmaz diýen söz var. Şo söz insan üçin aýdylan sözdür we gaty dogry sözdür. Onda bilbil jemlä bereli. Sağ olun ýerleşler. Gatnaşanyňda. Dil meselesi hem diňe kemineň üstüne düşen näme däl, kemineň onsuda mişi gaty köp. Meselem kaptalından kömek etseňiz, bilýän zatlaryňy düşünürseňiz, aktiv bolsaňyz. Şonu haýyş etjekdim. Türkmenistany biz diňe gidip biz ýaşajak bolamyz, ýerleşler hemmekin. Ýaşamaly. Diňe biz däl, siz hem däl, gelecekki nesiller ýaşamaly esasan. Ondan soňkular dowam etmek üçin gerekli zat bular. Bolýanda bilbil sağ ol, ýerleşler. Siz hem sağ olun, dinlediňiz, ýazdyňyz. Sağ olun.